Assalamu alaikum. Uzaqtaqı yaqinimın uzaqtaqı we yaqinaqı tomaşaçylary bedirki bilen tawatarmazaqı we dürlüdaşar ýurtdaqy tomaşaçylarymyza ýetip gelen täze 2022-nji ýyl bilen tüýsürekden wärekleýär. Ine mähriban adamlar, bizim bugün ugrumuz ýene-de Aşyr Qaqabaýew, biz bugün ýene-de Aratjanowaklaryň döwletli ojagyna tarap ýola düşdik. Ine bugün Aşyr Qaqabaýew geňeşliginiň ýaşajysy, hormatly ýaşaýymyz Badar aga Aratjanow özüniň 64 ýaş toýuny ähli ýaqinlarynyň mähribanlarynyň gurşagyna toýlaýar. Badar agamyň kädir kuwatda Russiýa Federasiýasynda iş taparyna ýören ogullary Pähliwan bilen Batyr özleriniň mähriban kyblasyny ine bugünkü şal güni bilen mübarekleýär we häzir biz Batyr bilen Pähliwanyň Badar agamyň niýetlerini ýadygarlyk sowgatlaryny alyp Aratjanowaklaryň döwletli ojagyna tarap ýola düşýär. Goý 2022-nji ýyl siz üçin geljek ýyllaryň iň erbedi, geçip barýan ýyllaryň bolsa iň gowsy bolsun. Ine mähriban adamlar, bizim Badar agamyza gowşurmaly sowgatlarymyz ine silkme güdüň dersinden taýýarlanan içmek, şeýle-de süýjülük torty we Pähliwanjanyň mähriban perzentlerine Aýşa bilen Nurşatjana da ýörüte sowgatlar bar. Onda näme? Badar agamyň döwletli ojagyna bar ýatsa, olaryň şatlygyny paýlaşýar. Assalamu alaikum. Badar aga. Assalamu alaikum. Tuwazynda bolamyň. Birisi Russiýadan ogullaň adyny unutsak edi. Uzak ýaşaň. Perzentleriňiň basyna jalyňy sag bolsun. Pähliwanjanyň adynyň, Batyrjanyň adynyň bu bardy bulasaň. Ne Pähliwan Aýşat bilen Nurşat ikran gyýjagym bardy. Kim sen? Aýşat ne? Han Nurşat. Tuweleme. Korpajalar çegene çapar. Ne? Bida Badar aga berýär sana ogullaryň adyny. Uzak ýaşaň bilen uzak bolsun. Baba ýaşaňyň olsun. Bileýin görmedin. Damat edip geleli. Ýa-ni videoda bu istilkadu eden alam videon işgallerine, kameraçylaryna, alypbarjylaryna ulanyp istilkadu eden. Babajan ýaşaňy diýmeli. Görjän gowluk boldy. Nikil toyun doglanyny desek oturmak näçe. Al baba ýaşaňy diýmeli. Görjän ýaşaňy alam video öde çok gündäşler. Awur hemme. Baka. Al Badar ýaşaňy duýmasyň. Öýüňe toýdyk gele saçaň bereket artyn. Şu aktyklaryňa gowunyp ýaşa. Alýan ýaşaňy duýmasyň. Doglanyň gutly bolsun. Uzak ýaşa. Çağalaryňa gowunyp aktyk çowruklaryň hyzmatyny görüp. Abi täzişme bir ýort mana ýöz başyna. Täzelerem gutly bolsun ýetip gelýär. Klastaş, ýaşaň uzun bolsun. O bereketiň artsyn. Damy şu saçakly toýýarsyn. Ay Badar klastaş, dostum doglanyň gutly bolsun. Ýaşaň uzun bolsun. Daýjan şu ýene-de uzak ýaşap, görjekleriň gowy bolsun. Janyň sag bolsun. Bagtyň açyk bolsun. Daýjan şu lukmalar hayran aldyrýan jan halyk berdim daýym sana. Russiýadan dinleýän mehmanlar üçin bir orşa näme aýtyp beren. В Сибири говорят 100 километров это не расстояние. 100 оленей не это стадо. Минус 60 градусов это не мороз. 60 лет это не возраст. Поэтому, друг, желаю тебе долгих лет жизни. Uzak yaşa dost. Badar olsa yaşın uzak onu göreceğim gowuluk bolun. Şunu sebäp benim doglagyny sebäp bir masala gelip otyr. Fazatlanyň dönüşleri ýaly gowullar ýalasyn. Onu Batyr bilen Pähliwanyň hawazlaryny gowy hyzmatly gowy sowgat goýberdiler. Hemme gutly bol näsibetini toýagy. Ne Badar aga sowgatlaryň hemmesel. Tas ýatdan çykyp barýan eken, tas maňa galyp barýan eken. Gutly bolsun. Toýamak näsip etsin. Badar ýaşyňy diýmeli. Peygamber ýaşda deşeýdi oturayly. Al Pähliwan, Batyr.
Yine şey silahını Allah'dan aysın. Yine bize motiv sebep bilen ağamızın önüne. Yaşınız yok mu oldun? Uzak yaş. Baba yaşınız yemasın. Kaka yaşınız yemasın. Göreceğin kovluk olsun. Doğulanının kutlu olsun. Papa ağa sağ olun. Da yaşınız yemasın. Doğulanının kutlu olsun. Allah'tan göreceğin kovluk olsun. Çağılan arasına başın dik olsun. Moskva'da kalan tağaman gelsin. Papa yaşınız yemasın. Badar çıkan yaşın din bolsun, görjüň gowluk bolsun, söýjüň diňe agtyk çowluk bolsun. Näme Moskvadaklaryň tagaman gelsin. Eten hurmatlar Allah'tan aýtdyn. Göregliň ýaşyny berdi daýym. Peýgamber ýaşyna da şeýdi oturmak hem mämide miýetlerin taçaklaryň elmeden toýy ýalydyn. Padar da yaşınız yemasın. Görjüň dama gowluk bolsun. Gelilen gyzlan agtyklan arasynda gulup otur. Uzak yaşa yetip gelen täze bayramlaryňyz gutly bolsun, düşümli ırskaly döwletli ýyl bolsun. Bagdaýy näme arzu edýän bolsa arzuny yetip, orsetdakilerim sagaman gelip şulara sagaman gowuşsun. Täze ýyllaryňyz gutly bolsun, ýaşyňyz uzun bolsun. Badar kaka uzak yaşa hemişe toy olsun. Öýüňde toy dik geleli. Padar yaşyňyz yemasın. Görjüň gowluk bolsun, söýjüň perdent bolsun. Çağılan arasyna aman da otur. Oğlum pelwan bilen batyram näme sag bolsun. Kakatyna, papatyna şeňle hyzmatlar etene sag bolsun. Da yaşyňyz yemasyn, görjeň dama gowluk bolsun, taçaklarym tam toýa bolsun. Alkayna yaşım uzun olsun. Görjüň gowluk bolsun. Elmedama marakelerde ortada aramyzda oturmak miýetler etsin. Papacan doğulangyň kutly bolsun, uzak ýaşa. Elmedama gülerýüzüň solmasyn. Aktyklaň çağılan arasynda başyň dik bolsun. Doğulangyň kutly bolsun. Kesip bolup ak koyun toyuň otur inşallah. Ömrüň uzak bolsun. Oglularym sagamanja Moskwadan gelsinler, sagaman işlesinler. Ömürler uzak bolsun Allah'can. Kutly bolsun ýene bir ýaşyň. Padar daýy ýaşymyz din bolsun. Uzak ýaşa Allah'can göregliň ýaşyny bersin. Da yaşyňyz ýymalsyn, görjüň gowluk bolsun, agtyklaňa çowluklaňa gowunyp ýaşamak meseletsin. Täzelerimiz şümli bolsun, ırskaly bolsun. Ýylda şeýdik gulu oýnak gelmek meselesi. Alağa Badar yaşyňyz yemasyn. Ýalmy damasy gülerýän salmasyn. Şuleýde agtyklaňa oglalaňa gowunyp oturmak miýet seretsin. Saçaň ýalmy dama toýa ýatylsyn.